Gelen bol hiç kim görmen ki. Oye korkuyorsun meni. Geley korkup bir gezek bilen el ölmüyor şu gedenen barlak görülür. Git. Git sen de param tutuldu gel. Ey korku ulan. Şu gedek, ikinci gedek, üçüncü gedek gel adamı vurup nakavun etmeden namarda olayım böyle mi? Assalamu alaikum bay Ahmet men. Ve aleykümselam. Bayağı var. 1000 manat berip tursanız gerek bolup turtay. Ya mende pul yok. Ey bayağı şu yere ödüne geçmeyecek adaytыңday. Bayağı bu sizin çıp giytanızdan çıkıyor al pul dağı. Bayağı gayret ede şu gedek. Siz burada ovada sileniyor baylan bir ondan sen yanına geldim. Mila gel hayır Mila. Öde ayağına senin ayağına. Kurma bir tıkım da bana. Sen daha uyusan ne tesir etken. Oradan mutun ne tesir etken. Şoň üstün ulanmalym diýip tuňara keldi. Ulanmal benim deyip dur sana. Kella oňa tükürgeldi görün. Kella oňa tükürgel görün tek. Hemen gatyram tuňa. Ne diýin onda? Başga da. Başka da tutacak. Gerek. Oy Çek. Näme çek bolýar? Kim bular? Assalamu alaikum bayağı bulur alacak oluyorlar. Näme alacak bolýar? Sizin ak patana da alacak oluyorlar. Bolýar al. Bayağı meni ödüňde ot bilýäňiz. Maňa owda wepa kumar diýerler. Tüwe meni kimdi kinolan asyry. Owda da hindi çelmeýän onu ot bilýän ýok. Bayağı bular Karen'den Arjun. Bular Hindistanda iň belli gülçüler. O oglanmat girinde Şahkanly kaçan duşýanýar wadyr şey owdan ol. Ana şu taýda owdan gülçülük am şulanky. Bayağı indi bular gülçülük taşlap etdil sizin kale parnikde awursa pomidor limon östürüp geçecek bolýar diýerler. Bular öňün sizin taktikanızı öğrenmek için bir kere sizin ýanyňyza gelipdirler. Bir küçük internette okaptırlar diyecek bolýan. Bayağı şoň üçin bularynda internetten dolu maglumat alyp bilmäsem, agylmagy sizin bilen gürleşmek için sizin ýanyňyza gelipdirler bayağı. Ve pakumar şu men kim näme diýdi-de, nirden gelse de men parning mardy hiç tat aýtmýanym, gürlemýanym, aýyrma. Bar gidin aňara, bilediňiz alynda otuň öňüňe. Allah. Kuva. Allah. Kimi çuva. Allah. Mere xota hes. Are. Atek hopa komagatın ha. Pakumar näme diýdi bular? Sökmediler däme? Soňra soňra aýtýanar, artan şapatdan. Gondrik gören iňsizna. Bayağı bularda da uwoti. Uydular ya? Ay bilýän uydular var. Tüşlüksiz dilde de uydular. Pırgıyla komat yarıyor ha. Bolýar men sizlere parning sırrını aýdyn. Ýöne gidinde öz owaňyzdasyň. Men owanda açamam. Ve pakumar bilýändir men owanda açyldan nätdir. Sen men birinji bolmaly owada. Spita götür parning gerek zatdan spita bolmaly. Mana. Yam götürdüňmi? Ýa salyp aýmyn oglum çamat çal ýyldyrmak gün diýerler. Deret. Gerek zat parniga vintil gerek, zadişke gerek, granat gerek, diskala gerek, filtre gerek, başka da sana vermeli. Algısına maydayın Aşgabat'ta, Aktan'da, Beket Mağazin, en yukarı hilli ona tatlar var solarda, ayırma. Bellen yadından çıkarma, Hindistan'da da yoktur onun kıyal, ona tatlar, ayırma. I'm Karina kisi de naal pyar, mundiya to bach ke rahi, ni tu huna hoy mutiyar. Fırına hindi değil mi? Parniga tırını öğrenmen eldik bayağı. Gitti o sıfır idana. Muaksınlar.